Ýene-de ýatdan çykmajak gijeleň birini goýmak üçin Ýagşy şou. Ýagny Ýagşy Goşunowyň özi bu gün toýa barýar. Nastroýeniýe gowy. Uky normal. Rekord döwdük bu gün. Soňky 3 aýda. 6,5 sagat, 6,5 sagat ýatdyk. Muňa öz uly zat. Indi ukusy 2 günem gezip bolýar. Tomsa tamam güýze salam diýilýän bu arzyly pursatda hemmäňize tüýs ýüregimizden essalawmaleýkim diýesim gelýär. Siziň hormatyňyza meşhur Serdar Çaryýew dowam edýär. Gel. Döwrümiziň legendarnyý, legendarnyý personažlarynyň biri. Artist dolžen byt uniwersalnym diýýär. Stanislawskiý diýip ruslaryň teatr sungatyny döreden adam barda. Edil bu wagt ýok, eden işi barda. Hä bir zat bolýar, özi ölensoňam yzynda ölmeýän, ýagşylygy ölmeýän sungaty oýkidýän adamlar barda. Ahmet bu saňa degişliler. Ahmet Damdam lakamy bilen tanalýan Ahmet Orazgulyýew toýumyza gatnaşýar. Nämä gynanýaňyz? Çapak çalaý mümkin bolsa. Hiç kim, awa. Žiwoý legenda, awa. Ýaşy segsene ýetip barýanam bolsa, entegem on sekiz ýaşly ýaş oglanyň duruja sesi bolýar-a, şon ýaly sesini hem gorap, hemem gije-gündiz iliň sorap duran adamlarynyň, ussatlarynyň biri. Hawa. Kerim Gurbanalyýewem barda. Gowy, gowy wagt geldiň-dä sen. Gowy wagt. Görýäňmi, Kerim Gurbanalyýew Ibrahim Tatlyses bilen bir sahnada duran adam-da. Dogry dälmi? Halypa, şonda diňe bile durduňyzmy ýa aýdymam aýtdyňyzmy? Alişan bilen bir sahnada aýdym aýdaňyz bilýän. Adamlar, biziň toýumyzy sylap, ýörite şu günki Türkiýeden gelen toýumyzyň hormatly myhmany Ibragim Tatlysesiň jan ýaljak süýtdeş inisi Hasan Tatlysese söz geçireýin ilki. Şarkılar söýlen bizim kardeşlerimiz var. İbrahim adından toýy gutlaýarsyňyz. Biz mutlu olardyk. Hem Türkmen dogramaz diýseň 2 sagatda türkmençe gürläp durarsyň. Ine. Abi teşekkürler sag bolsun aýdýan indi 2011-de Türkiýä gidip Ibragim Tatlysesiň ak pata alan i Mustafa Sandaldanam obratno bilet puluny alyp gaýdan oglan şo. O da garaşdy, ýör barar, hadi bar. Ýör, ýör. Ertir seň dynmaly günüň. Adamlar, meň aslynda Ahmet bilen kontraktym bardy. Iýunyň birinden sentýabryň birine çenli hiç Ahmet barada gülküli zat aýtmaly däl, ýalanam bolsa öwmeli diýipdi. Onam şu gün gutarýar. Şu gün gutarýar, ýene iki sagat bar. Iki sagatdan soň sen maňa dekabryň üçüne çenli Dabro berdiň, arkaýyn gülüşiber, degişiber diýdim. Arkaýyn, arkaýyn. Bular jemlenip toplanyp gitdi. A. Halypa, hoş gördük. A. Bagşy mikrofony ber. Bu-da bagşy mikrofony. Sag. Men elmydam ýagşyny göremde näme diýýän diýip, diýen bu Sahy agaň sözi bar. Bagşy bolma ilki bilen ýagşy bol diýýär. Ine. Ýanyma gelip ine şeýdip duşurmaklygyň Sen ýene maňa hormat goýýanyň ýüze çykdy ýagşyjan üçin bir çapak çalalyň. Ine. Indi şu ýerde halypajan segseninji ýetmişinji ýyllarda brend bolup şu adam brendligini dowam edip ýören Bonim gruppasynyň Rasputin diýen aýdymyny moda diýip şu gün barýar. Baýagyny. Ismana dehalwany. Ahmat dam dam. Tansam üýtgedi, tansam üýtgedi. 70 ýaşynda çagalar bagryna. Gara suw bolduň şu wagt. Daş etdiň ine. Görýäňmi sen bu tarapdan görkezdim bu tarapdan görkezdim. Kerim halypa Kerim Gurbanalyýew. Ýene-de gelmeýärdi Zulum gara zülpüň Seslenip dur egnimde Seniň gara zülpüň. Sag halypa 69 ýaş. Görýäňmi? 69 ýaşynda. Ýöne. 100 ýyllyk sungat döretdi da bir adam. 69 ýaşynda. Indiki nesip bolsa 70 ýaş ýubileýini belleýär. Üns beriň! Ýönekeý hyzmat hususy kärhanasy Türkmenistanyň ýaşy 35-e ýetmedik raýatlary üçin Hytaýda ýokary bilim almak mümkinçiligini hödürleýär. Indi siz gözüňizi getiriň, Hytaýyň iň gowy uniwersitetlerini saýlap berýärler. We aýratyn bellemeli zat, Türkmenistanda tassyklanýan ýokary okuw jaýlary. Ýene bir bellemeli zat, okuw töleglerini, umumy ýaşaýyş jaýyň töleglerini ýa-da siziň hossarlaryňyzyň size ugratjak aýlyk töleglerini siz bankyň üsti bilen hem töläp bilersiňiz. Beýle peýdaly maslahatyň doly maglumatlaryny nirden alyp bolýar diýen bolsaňyz, hytaý nokat kom saýtyna girip tanşyp hemem öz islegleriňizi atyp bilersiňiz. Gysga wagtyň içinde Ýönekeý hyzmat hususy kärhanasynyň tejribeli işgärleri siziň bilen habarlaşyp size kömek ederler. Ýene bir sapar ýatladýan. Ýönekeý hyzmat hususy kärhanasy siziň ullakan arzuwyňyzy ýönekeýlikde hasyl ederler. Şäheriň iň owadan ýerlerine ekskursiýa daýlarlar. Jeki Çany görmegiňiz mümkin. Görseňiz, meň adymdanam salam aýdyň. Hoş wagtyňyz.